Salam dostlar. Salam. Merjen, sen meni görýäňmi? Wi, hawa. Aýny. Inni göremok, garaňky. Ýakaýda. Diýmek garaňky bolsa kimdem görüp bilemzok. Eýsem nädip görjek? Ýerde aşary çykanda nädip görýäň? O ýerde näme çıra barmy? Daşar ýagty ahyry. Daş töweremiz ýagtyrdyp duran uly çıra bardygyny bilýärmidiň? O nähil çıra? Asmannaky günne. He. Şo bolmasa bar ýer garaňky bolardy. Dogurdanam. O bar ýeri ýylatýaram. Onsoň. Geliň ogsa ikimiz gün hakdaky şekilli görünüşe tomoş edeli. Soň gün has ýakyndan tanarys. Gowdugyny bolýa. Dostlar, sizem biz bilen bilelikde tomoş ediň. Asmanın şöhle saçıp yalt eder bar yeri Hemmelen gönün açıp olur durmuşun diri Gün bu dünyanın nuri Gün bilen dünyam duri Asmanın şöhle saçıp yalt eder bar yeri Hemmelen gönün açıp olur durmuşun diri Gün bu dünyanın nuri Gün bilen bardat koy Men vuruluk hanylı, men bolsam bolur günni Isyal tügüç paylayan şonu unutmaň hergi Wadarot bar geli bar, mensiz bolur dünýedar Merkuri Venera ýeşar Mars Saturn Jupiter Uran Neptun Pluton perbad eder daşymda Men bolmasam elimde üşerdiňiz sowukda Asmandan şıklı saçıp yalt eder bar yeri Hemmelen gönün açıp olur durmuşun diri Gün bu dünyanın nuri Gün bilen bardat koy Men bolmasam elimde üşerdiňiz sowukda Garaňky bolup bar yer ay ýatyrdy gobokda Men bolmasam elimde ýagmazy gar ýagyşam Gelmezdi tomus güýdüm gelmezdi ýadam goşam Men bolmasam megerde bolmazy fotosintez Ösümlükler megerde solup galardy mensiz Asmandan şıklı saçıp yalt eder bar yeri Hemmelen gönün açıp olur durmuşun diri Gün bu dünyanın nuri Gün bilen bardat koy Gördüňmi? Gün durmuşymyz üçin ören möhüm eken gerek. Hawa, dürli ösümlikler, canly jandarlar, adamlar. Hemmesi üçin günüň dowup ýaşmagy ören zerur. Onu öğrenmek için şekilli görünüşe tomoş etsek näder? Elbette, gelin göreliň. Gün doğdu. Yağdı düştü. Gün bu dünyanın nuri. Bolaryň ählisem dogry. Biziň bu dünýädäki ýaşaýşymyz güne bagly. Gün ýaşaýşyň gözbaşy hökmünde tanalýar. We biziň üçin ören möhüm ýagtylyk, ýyllyk we energiýa çeşmesi bolup durýar. Aslynda gün bize en ýakyn ýyldyzdyr. Gün ören uly. Nä derejede ulur etýäňiz? Ol biziň planetamyzdan 327 000 etse uly. Ýagny içine 327 000 sany ýer şary sygýar. Gün şol bir wagtyň özünde gaty gyzgyn, ortaça 5000 santigrad derejede. Şol sebäpden onuň ýyllygy 150 million kilometr ýoly geçip biziň planetamyza çenli gelip ýetýär. Gaty uly aralyk gerek? Elbetde uly. Ýöne onuň ýyllygy we ýagtylygy bary ýogy 8 minutda bize gelip ýetýär. Eger biziň planetamyz sähel güne ýakyn bolsa, gyzgynlykdan ýaňa ýaşap bolmazdy. Hawa. Eger sähel daş bolan bolsady, onda da gaty sowuk bolardy.
Diýmek biziň ýaşaýjymyz üçin, ösümlikler üçin, adamlar üçin gün iň amatly ýerde ýerleşýändir. Günüň ýagtylygy ýer şaryna nädip düşýär? Azajyk ýakyn bolsa, çydar ýaly bolmazdy. Ona öwrenelimi? Bolýar. Yer ýüzündäki ähli canly janlarlar ýagtylyg we ýyllygy günden alýandyň sebäpli biziň bar ýaşaýşymyz oňa bagly diýsegen bolýar. Pasyrlaryň, günnüýdiň we giýjäniň çalşmagy, sowuk we ýyly klimatlar bolaryň barsy güne bagly. Geliň oýlanaly. Günnüýd we giýje näme diýmek? Günnüýd günüň dogup batýan aralyna wagta diýilýär. Giýje bolsa onuň tersine günüň watyp dogýan aralyna wagta diýilýär. Günüň asmana galyş we asmanyň iç şekli yer şarynyň günüň daşyndan aýlanmagy we yer şarynyň öz okunyň çägine aýlanmagy bilen baglaşyklydyr. Yer şary pyrlanýandygy sebäpli onuň bir ýarsy tarapy güne seredýär. Güne seredýän tarapynda günnüz, beýleki tarapynda bolsa giýje bolýar. Pasyrlaryň çalşmagy hem yer şarynyň güne göre ýerleşişine bagly. Yer şarynyň gowy ýagty düşýän we günüň ýyladýan ýerlerinde tomuz, günüň yer şaryna az düşýän ýerinde bolsa gyş bolýar. Yer şaryna günüň gowy düşmeýän we ýylatmaýan iki sany ýeri bar. Olar demirgalyk we günorta iklimlardyr. Olar hemişe buz bilen örtülen. Ol ýerde az sanda haýwanlar we ösümlikler ýaşaýarlar. Şol bir wagtda yer şarynyň ortasyndan geçýän ekwatorda hemişe tomuz bolýar. Yer şarynyň bu bölegi gün tarapyndan gowy ýyladylýar. Ýylyň dürli wagtlary, diňe ýagşyň ýagýan mukdary we şemalyň öwsme güýji bilen tapawutlandyrylýar. Biziň ulanýan kalendarymyz hem güne baglydyr. Yer şarynyň günüň daşyndan bir gerek aýlanmagyna biz bir ýyl diýäris. Biziň gündelik durmuşymyz we bayramçylyklar yer şarynyňky ähli ýaşaýyş günni wagtlandyrylýan owadan ýyllada bagly. Merjen, planetalar hakda bilýärmi? Ay ýok. Näme olar? Togolok. Top ýalymy? Hawa diýseňem boljak. Günüň daşyndan aýlanýarlar. Ingowsy has ýakyndan tanamak üçin şekiller görnüşine tamaşa edeliň. Meniň adym Merkuridir, gün bilen goňşy bolýan. Meniň adym Merkuridir, gün bilen goňşy bolýan. Issydyryň hemme bilen şonada aňşy berýän. Issydyryň hemme bilen şonada aňşy berýän. Meniň adym Veneradyr, bulutlarym barine. Meniň adym Veneradyr, bulutlarym barine. Ters aýlanýar diýmeseňiz men diýen ýer şaryna. Ters aýlanýar diýmeseňiz men diýen ýer şaryna. Maňa yer şar diýenler. Dağ derelirken minne, Maňa yer şar diýenler. dağ derelirken minne. Canly canlaryň bary otyr minne kerenne. Canly canlaryň bary otyr minne kerenne. Marsiýeler maňa bolsa gyzyl meniň renkimem. Marsiýeler maňa bolsa gyzyl meniň renkimem. Sowukdur içim daşym hem aýlanýan tersine. Sowukdur içim daşym hem aýlanýan tersine. Jupiterdir meniň adym planetalaryň ägirdi. Jupiterdir meniň adym planetalaryň ägirdi. Ýagyşly men şemally men çaltaýlanýan teginmen. Ýagyşly men şemally men çaltaýlanýan teginmen. Meniň adym
Saturn'dur, halka vardır taşımda. Meniň adım Saturn'dur, halka vardır taşımda. Dong var hemem tüwelili, akarlar var başımda. Dong var hemem tüwelili, akarlar var başımda. Uran diýerler maňa, topýaly togolok men. Uran diýerler maňa, topýaly togolok men. Kese duran planeta, hem dongdur töwereklem. Kese duran planeta, hem dongdur töwereklem. Neptundur meniň adım, günnen has uzakda men. Neptundur meniň adım, günnen has uzakda men. Edeledip aylanşama galyalar hemmelergen. Edeledip aylanşama galyalar hemmelergen. Bulutanlar meniň adım, kiçijek hem sowujak men. Bulutanlar meniň adım, kiçijek hem sowujak men. Hiç yatmaya meniň badım diýselerim onujak. Hiç yatmaya meniň badım diýselerim onujak. Planetalar diýerler hemmen göwün hoşybip. Biz her neçe aylansagam aylanmaýar başymaz. Planetalar diýerler hemmen göwün hoşybip. Biz her neçe aylansagam aylanmaýar başymaz. Görýäňizmi? Planetalar şol uçuşup aýlanyp ýörler. Hezilligini käşke bizem şeýdip uçup ýörsedik. Uy, bizem uçýasa, O nähili? biziň uçarymyza yer şary diýilýär. Mine durunduran yerimde. Uçup ýöreniňden habaryňam ýokmy? Geliň onda yer şary bilen tanyş bolalyň. Men yer şar, men planeta, canlılar ýaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine, men gerektirin her kime. Men yer şar, men planeta, canlılar ýaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine, men gerektirin her kime. 4,5 milyar ýaşadym, deňel derýa dağlarym var. 7,5 milyar adam, giň saýaly bağlarym var. Men mutam günüň daşyna, aylanýaryn arman ýermem. Kislorod, azot hem geli, vodorod öňürýän durman. Men planeta, canlılar ýaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine, men gerektirin her kime. Men yer şar, men planeta, canlılar ýaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine, men gerektirin her kime. Mevsimlerim bardır meniň, yssyp aýyl salkyn soğuk. Aylanýan 24 sagat, şoň üçin men canım sagat. 23 gradus men derejem, Mars men goňşym, ay men hemram. Maňa şöhle saçan gün var, hersi öz işine gümra. Men yer şar, men planeta, canlılar ýaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine, men gerektirin her kime. Men yer şar, men planeta, canlılar ýaşar. Olu keçi aylanýan sagadyň tersine, men gerektirin her kime. Mergen, yer ýüzünde her hil hawa bolup durýar gerek. Hawa, issy, sowuk, maýyl. Olara pasyllar diýilýär dämi? Hawa, Olaram dostlarymyz bilen tanış etsek nähili bolar? ajap bolar. Kışta yağarak çagar, dayın salar mele toprak.
Galınca giyinmeli Limon imeli köprek Gül açıp gelir bahar Yaynar kuş kevelekler Elem oşur görünür Kim çıkar kömelekler Tanalyň fasıllary Bir ýylla 4 fasıl bar Asmaýyl kim soğuk Hersiniň öz ornu bar Tanalyň fasıllary Bir ýylla 4 fasıl bar Asmaýyl kim soğuk Hersiniň öz ornu bar Tomuz gelse ısı bor Gen olur gögönümler Yüzersin hem oynarsın Hevelidir gögönümler Yaprak kaçır güz gelir Yığınalar son hatırlar Şeýdip yerli yerinde Aýlanyp dur pasırlar Tanalyň pasıllary Bir ýylla 4 pasıl bar Asmaýyl kim soğuk Hersiniň öz ornu bar Tanalyň pasıllary Bir ýylla 4 pasıl bar Asmaýyl kim soğuk Hersiniň öz ornu bar Pasyllar ösümlik bilen ýagyşgar bilen has owadan gerek. Howa, Ösümlikler hakda, olan guruluş hakda öwrenmegem ören gyzykly. onu öwreneli. Bolýa. Anha, bugün ýene-de täze gün oldy. Daş töwerekdäki ösümliklerem al ýaşyl öwsüp, haýran galypdyr. Her ösümlik ýerli ýerine öz wezipesini bir kemsel berçä edýär. Anha da malyn ösümlik. Onu has ýakyndan synanyňda bolsa, uzun ballakly, ýaşyl ýaprakly, onu gorap duran dikenler görmeýär. Bu ağacın ýaşamak üçin ağacın her bir bölügi özüne degişli wezipeler berçä edýär. Ağacın kökü toprağa berip ornaşýar. Köküň berip ornaşmagy ösümligiň dik durmagyna ýardam berýär. Şeýle-de kök özüne gelýän suwy kadal ýagdaýda kabul edýär. Kökden ösümligiň ähli ýerine sazlaşykly ýagdaýda gerekli maddalar paýlap almak bolsa, ýeňil ýelpay iş däl. Bu ağacın dikenler hem var. Dikenler bağın miwelerini mörmöjeklerden we haýwanlardan gorýar. Ösümlikler olar öwrendiň saýy hassa haýran galýar. Yapraklar bolsa günüň ýeti şöklesini özüne siňdirýär we ösümligiň zeper ýetmeginiň öňüne alýar. Ösümlik gün şöklesini kabul edýär we fotosintez hadisasy amalaşýar. Iň täsirli bolsa ösümlikler özüne gerekli iýmitleri özleri öndürýär. Anha, bular bolsa ösümligiň gülleri. Arlar, kebelekler ýaly janly janlylar mydama gülleriň daşynda perwaz edýär. Güller wagtyň geçmegi bilen öz gezegini owadan we süýji miwelere berýär. Malinalaryň kiçijek däneleri bolsa, ýere gatýar we gaýtadan täze malina agajy bolmak üçin pyntyk ýaryp başlaýar. Görşümüz ýaly her ösümligiň göwe ösüp, hasyl bermek üçin her bölejiginiň hem öz ýerine ýetirmeli wezipesi bar. Ine görýäňizmi? Biziň daş töweregimiz täsinliklerden doly. Olary öwrenmek üçin näme etmeli? Ine, şu şekilli görnüşe tamaşa edeliň.
hayvanlar ne dip fırlar, akyar ne dip çaflı. Ýaşdakyň ýagşyn syýlap, öwrenýäris eklep asly. Öwrenýäs dagydy, owadan asman ýüzi. Üçükler malek ulanır, hayran galar ýardy. Ylym bilim öwrenýäs, şeýdip barha özgörýäs. Şeýdip ökde boljamyda size söz berilýär. Ene şeýlelik bilen bu gezekki sanymyzy geçirip gutarýas. Biziň multfilmlerimizi turkmençe.go saytyndan we belet Biziň Körpeler kanalyna görüp bilersiňiz. ýene-de görüşýänçe sag bolan. Öwrenýäs aýyldy, öwrenýäs gece gündüzi. Ösümlikleri öwrenýäs, şeýdip barha özgörýäs. Ýaşaýar hayvanlar ne dip fırlar, akyar ne dip çafly. Ýaşdakyň